Agzybirlige näme üçin çagyrylýar? Yalan bir zat bolsa çagyrylýar agzybirlige, birleşmäne. Yalanyň daşyna hiç kim gelmeýänligi üçin soň agzybirlik propagandasyny etmeli sen çagyrmaly. Biz näme üçin şu wagtda çel agzybirlik üçin ýa-da bir zat diýip gyýryp, gelin birleşin diýip çagyrmazok. Yalan iş edemzok. Bolşýalyk. Görkezýek bolýas. İş bu öyle birleştiriyor adamları iş. Edefin eleyen bolsa. Şu işe düşünmeýärler separasiýa bizim ýyldaşlarymız işin nähil alınıp barylýany bilmeýär. İşi bir adam etmeýär. İş edilen wagtda işin belli möçberlerini, böleklerini belli adamlar edýär. Iň netijede de iň soňunda şol işi 5 adam, 10 adam, 100 adam, 1000 adam eçelli birleşip edip bilýär. Yani birleşme diýilende ýene şu taýda bolýar. Ýene o çörek alıp gelin agzyr olup çörek alalyň diýip bir gyýryp beren birini gördüňizmi? Ýöne barýar şu taýa adamlar çörek almana. Çörek nowatlaryny göreňizokmy Türkmenistanyň içinde? Bir giden çörek nowatlary bar. Ýene şu agzybirlik sözüne ýyldaşlar ulanmaň, onuň taryhy bar. Ýene komünist näme gurulandan soň, komünist Russiýa gurulandan soň beýleki öz täsirini aşaňdaky respublikalar diýeli. Şolar hem o yalan da ýine özlere yalana inandy. Soň beýlekler hem yalana inandyrmak üçin her respublikanyň konstitusiýasynyň başynda gelin birleşin diýär. Proletarlar, dünýä proletarlary birleşin diýär. Birleşin diýär. Yalan olan üçin şoňa birleşin diýip çagyrmaly. O zat bolsa hiç kim onu çagyrmana gerek ýok. Yani çörek almana agzyr bolup çörek alalyň diýip gyýryp beren adam gördüňizmi? Yani akıl almaz bu zat. Düşüneri aldy separa. Buna ýyldaşlarymys gatykän ulanýar, ýene ors etdirýär, orsun täsiri bilen bolýar diýdi. Ýene şu zatlar ýene agzyr bolmak o söz hem şu orsun nemesindendir. Ýoksa Ýewropada agzyr bolalyň diýip gyýryp beren bir neme men görmedim ýa kitaplarda da okumadım. Ýene agzyr bolup Fransuz rewolýusiýasyny geçirdiler diýip. Bu daşyndan neme gaty gülkünçdür.